Marcus Ferdinand Schiller Germaniyalı bir filozoftur. Fenomenologiya, etika ve felsefe antropologiyasındaki işleri bilen tanılýar. Ol, fenomenologiya ilmini ilkinci olup baş goşan Edmund Husserl'in pikirlerini östürdü. İnsanın Älemdäki Yeri adlı bu kitabı ilkinci gözle uğru hökmünde adam felsefesine, felsefe antropologiyasynyň başlangyjy hökmünde kabul edilýär. Schiller aslında bir ulgamçy däldir. Schiller'in esasy üstünlügi 20-nji asyr felsefesine täze mesele hökmünde getiren mazmun etikasy we felsefe antropologiyasydyr. Oňa görä insan bolmakda bolan bir barlykdyr. Öz işi bilen adam bolmak, adama älemdäki orny we içindäki ähli barlyk derejelerini ýygnaýan barlyk guruluşy ýaly borç hökmünde berildi. İnsan biziň asyrymyzyň başyndan bäri felsefäniň asyl gözlegleriniň merkezinde bolup durýar. Marcus Schiller'e göre adamın aňynda adam näme diýen soraga garşy ýüze çykýan üç türlü pikir dünýäsi bardyr. Bulardan birincisi Yahudi Hristiýan däpleriniň pikir dünýäsi, ikincisi gadymy Grek pikir dünýäsi, üçüncüsi bolsa häzirki zaman tebii ilmler dünýäsidir. Schiller bilen biziň elimizde insan hakynda üç aýry antropologiýa türi bardyr. Bular tebii ilmler esaslanan antropologiýa, filozofiýa taýdan antropologiýa we ilahiýet esasly antropologiýadyr. Emma entek insan nämedir hakda umumy bir pikrimiz ýokdur. Şonuň üçin gaty giň esasda täze filozofik antropologiýa ýazmak gerekdir. İnsan sözünde we düşünjesinde bir-birine garşy iki many gerlidir. İnsan sözü ilki bilen insanlary oňurgary süýdemdirjiler kategoriýasyna morfologik taýdan ýerleşdirýän aýryntyly aňlatýar. İnsan oňurgaly haýwanlaryň iň ýokary nokudy hasaplansa-da, bir zadyň iň ýokarysy şol bir wagtyň özünde onuň soňy kabul edilýär. İnsan sözünün ikinci manysy bolsa, haýwan düşünjesinde düýgünden tez gelýän zatlary öz içine alýar. Bu ikinci düşünje tebiat ilmlerinden tapawutlykda adamyň öz-özüni düşünmegi öň planyna çykarýar. Schiller beýleki jandarlardan tapawutlykda adamy aýratyn ýer berýän adam aradaky bu ikinci düşünjeni tasdiklamaga haklylygymyzy görkezmäge synanýar. Canlı adyny alan barlygyň özü ajaýyp obyektiv häsiýetlerinden başga da ýaşaýyş diýilýän barlygyň düýp manysy we özü üçin barlygy bilýän onuň içki barlygydyr. Şeýlere görä canlılaryň iň pes derejesi duýguya bagly jogaplaryň berilmegidir. Duýgu canlynyň bir andaky organ we onuň hereket ýagdaýlarynyň bir merkeze habar bermesi, ondan sonra geljek bir pursatdaky hereketiň üýtgemesini taýinlamak üçin dürtüleriň aýratyn bir ýagdaýda ýyza getirilmegidir. Meşhur filozof Nietzsche ösümlükler için durmuşun hakykatdan bir güç islegi därdini aýdyn görkezýär. Çünkü onlar hiç wagt öz iýmisini gözlemeýändir sebäpli köpermek üçin ýoldaşlaryny da işçen saýlamaýarlar. Ösümlükler durmuşunda düýp tarapy aslında daşarky reaksiýany baratdyr. Şonuň üçin ösümlüklerde özüni tanamayan duýgusal jogapdan başga bir zat ýokdur. Canlı canlılaryň arasında iň uly kimik bolan ösümlük organik guruluşyk materiallaryny organik dän maddalardan taýarlanýan sebäpli duýgulardan mahrum bolup bilerler. Adam umumyň barlygyň ähli ädimlerini, esasanam durmuş ädimlerini özünde jemleýär we ähli nukdaý nazardan barlygyň iň jemlenen birligini özünde toplaýar. Organlar nukdaý nazardan iýmitiň paýlanmagy üçin edilen vegetativ nere ulgamy adında görünüşi ýaly adamda ösümlükler bilen ýani canlılar bilen ýakyn bir meňzeşdigiň bolup biljekdigini täzelikde garşymyza çykan pikirlerden biridir. Durmuşun ädimleriniň obyektiv tertibinde barlygyň ilkinji görünüşi we özüni tanamayan durmuş ýakda son gelýän ruhyň ikinji görünüşi sezgidir. Max Schiller'e göre birinciden sezgi insanyň özüni alyp barşynyň içki manysy bolmalydyr. İkinciden beýle hereketin öz içinde bir ritmi bolmalydyr. Sezgini bilmek diňe bir duýgudur aslında. Ol gymmatlyklara göre tapawutlanýan we özüne çekiji gelýän ýa-da özüne uzak bolan zatlara garşy bolan iç duýgusudur. Öz çeşmesini sezgi tapýan özüni alyp barşynyň iki görünüşi bardyr. Olar endik we akyl paýgasy esaslanýan özüni alyp barşdyr. Bu da insanyň endigi esaslanýan birleşme ýa-da diýilýän ruhu barlygynyň bir görünüşidir. Ýat ýörelgesini ähli haýwanlardan belli bir derejede görünýär. Ýat
ya yörelgesi nirede öýde çyksa özüni alıp barşy we hereketi bilen öz haýwanlarynyň alamatlaryny we duýgularyny öýkünmek bilen berk baglanşyklydyr. Oňa öýkünmek, şol bir zady etmek, gaýtalamak isleginiň ýürütüleşdirilmegi bilen netijelenýär. Sezgi we şol bir zady taklid etme, ýagny öýkünme bilen taryhda däp desur diýilýän möhüm waka ýüze çykýar. Soň ýyllarda şeýlere görä adamlar taryhynda hemişe öň planda bolan däp desurlaryň pese gaçmagyny çak dipginde dowam edýär. Bu aňyň we aklyň gazanjy hökmünde tarif edilýär. Taryhyň dowamynda dören däp desurlaryň bizim üstümizdäki täsiri we gündelik hereketlerimiziň edýän basyşy tarih ilminiň soň ýyllarda has ösmegi bilen agdalýar. İçgüdü we lezzet bolan aşa hayranlyk haýwan we insanyň bir-birine meňzeşdiği noktada işaret edýär. Munyň üçin insanlarda arasynda lezzete gönüktirilen durmuş ýörelgesi şahsiýetleriň we halklaryň durmuşynda garrylygyň iň adaty alamatydyr. Şonuň üçin şeýlere görä adamyň haýwandan has ýyza bolduğu ýa-da ýyza galyp biljekdigini ýöne hiç gaçan haýwan bolup bilmejekdigini aýtsak aşa gitmeris. Şeýlere görä ruhu barlygyň dördüncü görnüşi akyl diýen zadymyzdyr. Saýlamak ukygy, saýlamak hereketi gymmatlyklaryň arasynda ýa-da köpelýän ýagdaýynda görnüşleriň arasynda bir-birine ileri tutmak ukygy akyl bilen berk baglanşyklydyr. Akylly hereket bir impuls bilen baglanşykly meseleni çözmek üçin organizmiň duýdansyz we manyly hereketlerine berilýän addyr. Bu ýerde jandaryň özüni alyp barşy akylly ýa-da bize görä däl bolup biler. Şeýle de bolsa her iki ýagdaýda da aslynda belli bir maksat bilen ortaya çykmakdadyr. Psihologiýa nokta nazaryndan akylyň kesgitlemesi şeýledir. Akyl daşky gurşawdaky baglanşykly zatlaryň we gymmatlyklaryň toplumyny gysga wagtyň içinde düşünüp bilmekdir. Haýwanyň hem akyl paýhasy bar bolsa, haýwan bilen adamyň arasynda derece tapawutlandyrmasyny nädip bilip biler? Ýogsa adamda özüne mahsus bir zat barmydyr? Lamarck ve Darwin'in mektebi bilen baglanşykly evolýusiýaçylar haýwanlar bilen adamlaryň arasynda tapawutyň bolup biljekdigini kabul etmeýärler. Sebäbi olara görä haýwanlarda akyl bardyr. Adamyň düýp manysy aýratyn ýeri akyl we saýlamak ukygundan has ýokary ukyguny esaslanýar. Adam edýän bu täze ýörelge içimizdäki psiki we daşardan wajyp diýen zatlarymyzyň hemmesi giň manyda durmuşyň dışynda duş gelýär. Hatta Greklerin şeýle ýörelgesiniň bardygyny aýtýarlar we ilkinji bolup oňa akyl adyny beripdirler. Şeýler bu X için, ýagny akyl üçin has giň manyly söý ulanmak isleýär. Bu sözde ruh manysyna gelen nemisçe Geist sözüdür. Haýwanlaryň her biri özüni alyp barşynda her bir reaksiyasy hatda akyl paýgasy esaslanmakdadyr. İsle çylşymly bolsun, ýöneköý organizma bolsun, başlangyç nokatynda haýwanyň nerwi ulgamynyň fiziolog ýagdaýlaryny alanymyzda şeýlere görä gaýsty eýe bolan bir barlyk bu hereketiň tersine hereket edip bilýän barlykdyr. Haýwanyň ösümlük bilen baglanşykly düşünjesi bardyr. Emma Leibniz'in görüşi ýaly olar özüni tanamlamaýarlar. Haýwanyň öz-özüne düşünjesi ýoklugy sebäpli öz-özüni dolandyrmaýar, özüni insanda bolşy ýaly bilmeýär. Diňe adam ilkinji gezek dolu, göze görünüp duran we mazmunly kategoriýa eýedir. Geist garşy çykyp bolmaýan ýeketek barlykdyr. İnsanyň pikir dünýäsi ne öň, ne içerde, ne de soňdadyr. Olar şeýlere görä baqy bolan geistda, ýagny ezeli ruhda dowam edýän dünýäni durmuşa geçirmek görüşünde emele gelýär. Geist diýilýän zadymyzyň aýratynlyklaryny jikmejik düşündirmek islesek, geist akymynyň pikir dünýäsini göz öňünde tutmalydyr. Bu hereket tekniki akyldan tapawutly bir hereketdir. Bu ýol bilen alýan bilimlerimiz duyga bağlı düşüncelerimizin çäginden çykýar. Filosofiya dilinde biz şeýle bilimlere a priori bilim diýip adlandyrýarys. İnsan bolmagyň düýp manysy bilen baglanşyklyga diňe maglumatlara eýe bolmak däl-de Leibniz'in aýdyşy ýaly ileri tutulýan bilimleriň bolmagy ýa-da şeýle bilimlere eýe bolmak mümkinçiligidir. Düşünmek, ýatlamak, pikirlenmek we mümkin bolup biljek duýgul hereketleri bize hakykat duýgusyny berip bilmez. Bulary bize berip biljek zat diňe zatlaryň nähili bolmagyna beriljek jogapdyr. Bizim öňümizde
yana açılan dünyada karşılık tecrübemiz bize barlığı veriyor. Şeylere göre hakikati baştan geçirmek, dünyanın bize karşı karşılığını baştan geçirmek yağlı hem mezadı bilmekten, göz önüne getirmekten ve duymaktan ön gelir. Bu akıma dinge gaist yani ruh deyip adlandırıyan kurumumuz durmuşa geçirip biler. Şeylere göre insan durmuştan yüze vurup bilyen varlıktır. Buna Freud, Lezzet Yörölgüsünün Aňyrsynda adlı kitabında adamı hıcıwlaryny ve arzuwlaryny basıp yatıryan bir adam hökmünde tarif berýär. Diňe adamyň şeýle bir barlygy sebäpli pikir dünýäsiniň has ýokary pikir dünýäsini döredip biler. Beýlek bir tarapdan energiýa ýany ýatyrýan, ýany bastyrýan impulsları gaýystyň hyzmatynda goýýar. Başgaça aýdylanda akyl üstünlüklerine adam duygularynyň energiýasyny ýokarlandyrýar. Gaýystyň ýani ruhyň özü ahyr soňy barlygyň bir hilidir. Şahsiýetiň merkezinde özüni ýygnaýan, adamda özüni agzybirlik hökmünde görkezýän barlygyň bir hilidir. Schopenhauer'ın pikiriçe adam bilen haýwanyň arasyndaky düýpli tapawut negativ hareketde haýwan ýaşaýyş islerini durdurup bilmezliginde ýatýar. İnsan ogly öz türüni diri galmak urundaky görüşde gurallary, dili we düşünjeleri döretmek üçin täsin ulgamlar döretýär. Bu teoriýa çeşmesinde Grekçedäki gaýyst we ideýa sözlerinde tapýar. Pikirleriň öz güýçi, gudraty, iş ýeňligi, täsir etme okuýu diýen bir zat esaslanýar. İnsan baradaky nusgawy teorik iki esas ýol bilen ýüze çykýar. Birinjiden adamyň ruhu gaýyst bilen baglanyşykly madda, ikinciden diňe bir gaýystyň bardygyny we beýleki aýry-aýry gaýystleriň barlygynyň usullary ýa-da hereket merkeziniň de diňe bir ruh boldugy pikiridir. Bu pikir İbn Rüşd, İbn Arabi, Hegel ve Spinoza gibi felsefeciler tarafından kabul edilýär. Kısaça durmuşun döreýişi aslında öz boluşly guruluşy sebäpli wagtyň geçmegi bilen emele gelýän hadisedir. İnsanyň ruhu iradasy gönükdirmek we görkezmekden başga bir zat edip bilmeýär. Descartes manylary pikirlenýän we yer alýan maddalara bölmek bilen günwatar dünýäsiniň özüni tanıtmakda köp we gaty ýalňyşlyklara sebäp boldy. Bu aýralyk sebäpli haýwanlaryň we ösümlikleriň psiki barlygyny inkar etmek manysyzlygy ortaya çykdy. Başga bir tarapdan adam aňynyň dışyndaky hemme zady düşünmäge synanyşdygy we muny diňe mehaniki teoriýaga görä ortaya goýdugy düşünildi. Şerlere göre Descartes'in asıl yanlışlığı adamlarda ve hayvanlarda vacip birleşik canlı ulgamının görmeýärligindedir. Şeýle de bolsa bu ulgam canlı bir zadyň bilýän zatlary bilen hakyky durmuş hereketleriniň arasynda baglanyşyky we bitegiligi üçin etmege başarýar. Gaýyst durmuşy ideallaşdyrýar. Ýöne ruhu herekete getirýän we üstünlügi alyp barýan başga bir durmuşdur. Şeylere göre biz mehanik ya da canlı bolsun bu tebigat teoriýalarynyň hemmesini kabul etmeli däldir. Şeylerin pikiriçe gaýyst durmuş we durmuş bilen baglanyşykly ähli zatlar hatta can durmuşynyň iň ýöneki otomatik aňlatmalary bile doğrudan doğruya gawat gelýär. Ýöne bunlaryň arasynda birek-birege baglylyk ýokdur. Gaýyst ýani ruh we durmuş bir-birine saglanýar. Olaryň arasynda düýpli düşmançylyk we söwüş ýagdaýyny görmek uly ýalňyşlykdyr. İň çuňur pikir edýän adam, iň diri bolanlygy söýýän adamdyr. İnsanyň dünýäni we özüni tanamagy, öz psikofiziki tebigatyny ruh saýasynda obyekt etmegi, hem şol bir wagtyň özünde adam bolmagy, hem de insanyň bu dünýäden has ýokary we soňsuz bir tarapynyň bar boldugy bilen düşündirilýär. İnsanyň tebigaty diňe öz bähbit üçin ulanmagyna başlamagy, diňe öz özüni düşünmegi aslında hiçlige düşmezlik korkusundan ileri gelmektedir. Muňa da nihilizm ýani hiççilik diýilýär. Şeýlere göre nihilizmi öldüren din diýen zadymyzyň ýok diýmekle ýok bolup gitmeýärliginde ýatmakdadyr. Metafizika goşok we mätäç adamlar üçin ähtiýaçlandyryş edarasy däldir. Metafizika insandan öňünde güýçlü we batyrga düşünmegi talap edýär. İnsan özünü tasdiklamazdan ozal teoriki anyklykları gözlemek peýdasyndadyr.
Diňe adam özüni ilkinji gezek açan mahaly bar bolan barlygy bilmek mümkinçilikleri oňa açylyp başlaýar.